Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy agentliginiň geçiren barraklarynyň netijesinde Aşgabatyň halkara howa menzili Türkmenistanyň ulug ulgumynda ähli babatda nusgalyk toplum diýilip ikrar edildi diýip 14-nji oktýabrda Türkmen howa ýollarynyň başlygy Döwran Saburow Türkmen prezidentine hasabat berdi. Şol bir wagtda resmi habarda Türkmen howa ýollary kampaniýasyna Ýewropa Birleşiginiň çäklerini uçmagyna şu ýylyň fevralynda girdilen gadagynçylyň aradan aýrylyp aýrylmandygy barada hiç zat aýdylmaýar. Maglumatda diňe prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Ýewropa döwletleriniň şäherlerine uçuşlary amala asyrmak meselesini düýpli öwrenmek üçin 2 ay möhlet berendigi bellenilýär. Bu ağırlıkta Türkmen Howa Ýollary Gullugynyň Sankt-Peterburgdaky wekili Azatlyk radiosyna Ýewropa Birleşiginiň uçuşlary amala asyrmak boýunça ruhsatyň berilendigini, häzir hem munyň bilen baglylykdaky diýişli çäherleriň geçirilýändigini aýtdy. Ýatlyk 4-nji fevralda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmen Howa Ýollary kampaniýasynyň Ýewropa Birleşiginiň çäklerini uçýan we bu birleşiginiň çäklerinden ýygyny uçýan uçuşlaryny togtadypdy. Gadagynçylygyň tähkik sebäpleri ma'lum edilmändi. Netijede Türkmen Howa Ýollarynyň Beýik Britaniýa, Germaniýa we Fransiýa amala asyrýan gatnawlary ýatyryldy. Soňu bilen Türkmen häkimetleri girdilen gadagynçylygy boyun aldylar, emma onuň sebäplerini howpsuzlyk ýagdaýlary bilen baglanyşdyrmadylar. Türkmen resmiýetleri hamaly gullugyň uçuşlary Amerikanyň kadrlaryna laýyklykda hasaba alınandygyny, Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň bolsa, munyň Ýewropa kadrlaryna görä alınıp barylmagyny talap edendigini aýtdylar. 13-nji fevralda Türkmen Howa Ýollary gullugy halkara howa howpsuzlygy standartlarynyň talaplaryna gabat gelmek üçin Lufthansa Consulting Kengеш kompaniýasyndan ýardym alyp başlandygyny ma'lum edipdi. Soňky wagtlar Türkmen Howa Ýollary gullugynyň Ýewropa ugry boýunça uçuşlaryny täzeden ýola goýjakdygy baradaky maglumatlar peýda bolýar. Emma munyň haçan amala asjakdygy näbelli bolmagyna galýar. 1992-nji ýylda döredilen Türkmen Howa Ýollary ýolagçylary edilen hyzmatyň hili boýunça halkara derejesinde geçirilen reytinglarda ýyllar boýy pis bahalary alýar. Onuň öz ýolagçylaryny köp garaşdyrmagy kemçilikleriň arasynda agzalýar. Aşgabatyň döwleti değişli idara kärhanalarynyň ençemesi işärleriň zähmet haklaryny indi 2 ay bäri bermeýär. Käbir idara kärhanalaryň ýolbaşçylary bolsa işärleriň aglawasynyň töleksiz zähmet diýinjalşyna goý berilejekdigini duýdurdylar diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Büdjet idaralarynyň köpüsinde işärleriň aýlyklary ýene saklanýar. Käbir idaralar işärleriň zähmet haklaryny indi 2 ay bäri bermeýär. Şeýle işärleriň sany ýüzlerçe adama barabar. Şeýle-de käbir idara kärhanalaryň ýolbaşçylary işärleriň aglawasynyň töleksiz zähmet diýinjalşyna goý berilejekdigini hem duýdurdylar. Olaryň näçe aýlyk töleksiz zähmet diýinjalşyna goý berilejektigi barada hiç zat aýdylmaýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy 16-njy oktýabrda gürrüň berdi. Azatlyk radiosunda gürrüň edilýän idara kärhanalaryň ady we ýerleşýän ýeri barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Habarçy häzir wagt işärleriň aglawasynyň howsalaly ýagdaýdadygyny, sebäbi töleksiz zähmet diýinjalşyna goý berilen işärleriň soňu bilen gaýtadan işe çağırylmadygynyň mümkindigini aýdýar. Mundan ozal töleksiz zähmet diýinjalşyna goý berilen işärler soňu bilen işe alynmandy. Şeýle waka ençeme gezek gaýtalanypdy. Hususan-da idara täze ýolbaşçy bellenende ol öňden bar işärleriň ýarysyny diýenýaly töleksiz zähmet diýinjalşyna iýberýär. Soňra şol işärlere derek öz adamlaryny işe getirýär ýa-da şol iş yerlerini satıp başlaýar diýip habarçy belledi. Galbersede habarçy şu günler tölegli zähmet diýinjalşyna çykan käbir büdjet işärleriniň de öz aýlyklaryny alyp bilmän kösenýändigini aýdýar. Döwlet idara kärhanalary munyň sebäplerini büdjetde puluň ýoklugy bilen düşündirýärler. Aşgabatyň çağalar baglarynyň birinde eneke bolup işleýän bir aýal sentýabr aýynyň başynda zähmet diýinjalşyna çykdy. Ol häzir gaýtadan işe çykýar, ýöne oňa henüz hem zähmet hakyny bermändirler. Şäher bilim bölümü pul gelen desini işärleriň aýlyklarynyň tölenjekdigini wada beripdir diýip habarçy bilim işärleriniň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Azatlyk radiosu büdjet işärleriniň zähmet haklarynyň gijikdirilmegi barada değişli türkmen häkimetlerinden kommentari alyp bilmedi. Aýlyklaryň gijikdirilmegi we onuň bolaýmagy mümkin sebäpler barada döwlet mediasynda hem hiç zat aýdylmaýar. Pakistan tophuň töwekkülçüligi üçin Türkmenistanyň kepirlik soraýar. Hindistan gazyň bahasyny gymmat görýär.
Pakistanyň medpuaty Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi işe girenden soň onuň Awganistanyň geçýän bölegine islenlik ýykgynçylyk işi ýüze çykan halatyny Pakistanyň üstaşyr gaz ýetkisiniň öwedini Türkmenistanyň dolmagy razy bolanyny habar berýär. Habarda Türkmenistanyň gazyň bahasyny täzeden seretmäge razy bolandygy aýdylýar. Beýleki tarapdan Hindistanyň medpuaty top arkaly ýiberiljek gazyň Hindistany sarp edijileri bu moda düşýänligini habar berýär. Pakistanyň Dinni Yüz neşri top ulalaşygyny uruşdan ejir çekýän Awganistanyň üstaşyr ýeberilýän gaz ýykgynçylykdan ziýan çeken ýagdaýyna munyň öwedini Türkmenistanyň dolmagy razy bolanyny habar berdi. Neşir özünün Pakistany çeşmelerine salgylanyp beren habaryna Türkmen tarapynyň Pakistana aktaryljak gazyň bahasyny täzeden seretmek boýunça ulalaşanyny, ýakyn wagtda gazyň bahasyny maslahat etmek üçin Türkmen gazyň bilermenler toporunyň Pakistana sapar etjekdigini aýdýar. Pakistan medpuatyna çykan bu habar Pakistanyň ýokary derejeli harby resmiýetiniň Türkmenistana sapar edip, ýokary derejeli türkmen resmiýetleri bilen geçiren duşugynyň ýygyanyna gabat geldi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň habar bermegine görä 8 oktýabrda Pakistanyň goşunynyň Birleşen Karargahlarynyn komitetiniň başlygy general Zubayr Mahmud Hayat Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň töweregindäki meseleleri maslahat etdi. 13 oktýabrda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Pakistan medpuatyna salgylanyp topuň guruluşynyň ýyda testirilmegi bilen bagly problemany çözmek üçin üstümizdäki hepde Türkmen wekiliýetiniň Pakistana sapar etjekdigini habar berdi. Türkmenistan guruluşynyň ölçäginden geçýän bölegine 2015-nji ýylyň dekabr aýyna bagdalyga berilen Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň üstü bilen Günorta Aziýa ýurtlaryna ýylda 33 milliard kub metr gaz eksport etmegi maksat edilýär.